Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi tetimmus salihat we tenzilul berekat. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah hamden kesîren tayyiben mübâreken fîh. Elhamdülillahi adede halkihi ve rizâ nefsihi ve zinete arşihi ve midâde kelimâtih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala habibina ve şefi'ina ve seyyidina ve mevlana senedina Muhammedin nebiyyil ummiyyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmaîn. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hazirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'a'tina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allah tebareke we teala we tekaddes hemmäňiziň taat we ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi, duaýy heýrleňizi lutf-u keremi bilen kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, Kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadat, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşaallah. Rabiul Awwal aýyň on ikisi Mubarek Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hem dünýä gelen güni we hem dünýeden geçen günüdir. Rabiul-Awwal aý, gözümiziň nury, başymyzyň täji Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem on ikilenji güni, duşenbe güni, dünýä gelen güni, dünýeden geçen güni, pygambarlyk berlen güni, Medine-i Münewwerä ýeten güni. Belljira, Rabiul-Awwal aýyň on ikisi duşenbe gündür. Geleýliň mübarek, gözümiziň nury, başymyzyň täji, Serdar, Serwer alem Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek siretine. Inşaallah gowja edip gulak asaýlyň. Ýehudylar we ýehudylaryň ulamalary heý ezýet berjek bolup her tüýsli ýollary, her tüýsli mekirleri, hokgalary, her tüýsli yzalary pygambarymyza garşyn berjek bolup-da we Allahtagala üsüsine Kurany Kerimden mübarek aýatlary iberip-de ýehudlary kepletmäni oturyşy köplerçe şu günki gijede Beýik Allah köklediginden inşallah hyzmatyňyza ýetirer. Eý mu'min musulman doganlar! Mekgeýi Mükerremede pygambarlyk berilenden soňram on üç ýyl pygambarymyz galdy, tamam kafyrlaň ezýet azarlary bilen. Oňam ahyr Medineýi Münewwerlilerden birniçe jowan sahabalar gel biziň obamyza gaşyn diýip, Medineýi Münewweräge pygambarymyzy alyp barýarlar. Pygambarymyz mübärek 54-lenji ýaşynda Medine-i Münewwerede sahabalary bilen jaýlaşýar. Emma indi ýahudylaň yzasy Pygambarymyzyň başynda köplerçe wagt bolup durjakda. Yza diýýäniň özi dünýede bolýan zat bolmaly. Biwefaň içinde garaz musulman adamyň gapdalyndan-da has yza ezýet bolýan bolmaly. Çäre ýok bolmaly. Pygambarlyk berilenden soňra, Ittasafal ýehudu bit-tekabbur min kadimiz-zeman. Ozaldan ýehudylar heý bir tekepbur, hesut milletmişdik. Öz ýanlaryndan özleri aýdýanmişdikle, ýeriň ýüzünde bizden gowy adam bolmaz diýip. Biz adamlaň gowusy diýip. Oňam pygambarymyz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we selleme pygambarlyk berlende, öz ýanyndan özleri därilip. Akyldan çaşarlap, tamam adawat, tamam içiniň kineleri, göripçilik, yza, ezýet, bahylçylyk içinde-daşynda goýmany Pygambarymyzyň ýoluna, yslam ýoluna gaşyn fakat hesutlykdan, bahyllykdan Pygambarymyza myzahym bolup, bitir Kurany Kerimde aýa kän, şolar Hakykat diniň päk Allaň iberen dinligini bile dura, bahylçylyklaryndan çürim, içleriniň garalygyndan çürim dine yslama girmän kafir bolup geçipdirler-de. Hudaý saklasyn. Oňam her tüýsli yzalary berýänmişdikle, her yzalaryna-da Kurandan aýa inýänmişdik. Olarda okyjak bolsak-a onda pygambarymyzyň mübärek gürrüňinden çykjak. Bir iki-üç däne teberrüken Gürrüňlerini aýdaýlyň. Bula pygambarymyzyň ýanyna gelipdirle, aýdypdyrla, Ýa Muhammet! Sallallahu aleýhi we sellem, Inne hâzellezî ji'te bihi lâ nerâhu mutenâsikan kemâ tetenâsakut Tewrat. Bula zol pygambarymyzyň ýanyna gelip yzaly kep bilen, Eý mu'min musulman doganlar, heýp wagt ýok. Hatda şu ýehudiler gelip pygambarymyzyň ýanyna gelip zat soranda içinde dilewarlary barmyşdykda, dilini çeýnäp, dilini oýnap Muhammet bärräk süýş saňa düşündireýin diýip şeýtde masgara etýänmişdikda. Hut Kurany Kerimde-de leýyen bi elsinetihim ol kafir ýehud dilini dolap bärik süýşýär diýip hut aýatda barda. Ýeke-ýeke okysam, onda näçe wagty özi gitjek şoň. Leýyen bi elsinetihim, dilini dolapda pygambarymyza bihormaty etýär diýipde, hut Kurany Kerimde barda. Beherhal, zol pygambarymyzyň ýanyna gelip, biziň soalymyz bar diýip pygambarymyza yza berýänmişdikler. Oňam bir gün gelipdirler, aýdypdyrlar, Eý Muhammet, sallallahu aleýhi we sellem, hep aýtýan zatlaryny gözle, ýalandan ha aýdyşlar, pakat ezýet berjek bolup. Sen şu Kuran diýýäniň düzülişi beter owadan nädeşiň diýipdirler. Kema tetenasakut Tewrat, Tewratyň düzülişi ýaly nädeşi diýipdirler. Oňam pygambarymyz narahat bolupdyr, aýdypdyr, Emma wallah, innekum leta'lemune ennehu min indillahi ta'ala we enni rasulullahi azza we jelle. Men Allah bilen and içýän, siz ýehudlar bir husus ulamalary bilýäňiz, okaýan Kuranym beýik Allaň iberenligini. Siz hakykatan bilýäňiz, men Muhammet Mustafa Allaň iberenligini sallallahu aleýhi we sellem. Heý bir bilip otyňyz. Ýöne Töwratda-da, öz kitaplaryňyzda-da, Musa pygambaryň kitabynda-da hemmesi tekbe-tek bar. Bahylçylykdan gireňiz zat diýipdirler. Oňam ol ýehudyň ulamalary aýdypdyrlar, Inna naji'uke bimisli ma ta'ti bih. Seň bu Kuran getirişiň ýanyga biz-de getireris diýipdirler. Biz-de okaýarys saňa gidip diýipdir. Munyň beter owadan näki diýipdirler. Allah Taala Sure-i Beni Israil 88-lenji aýany iberipdir şonda. Jibril perişde gelip okyberipdir pygambarymyza. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Kul lein ijtema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hadal Kur'ani la ye'tune bimislih la ye'tune bimislihi velev kâne ba'duhum li ba'din zahira. Eý, Muhammet, aýt şu ýehudylara, belki älem-jahana aýt, Le-in ijtema'atil insu wel-jinnu, ol ýehudylar-a dursun diýipdir. Ýeriň ýüzünde tamam adamlary üýşürsille, tamam jynlary-da üýşürsille, agyzlaryny birikdirip, birje däne surany getirip bilmezler diýipdir, Allah Tagalaň kelamy şu. Kuran ýaly getirip bilmezle, belki bir iň gysga sure Inna a'taýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şaniýeke huwel ebter üç aýa şihili-de getirip bilmezle, ýeriň ýüzüniň tamam adamlar jynlar üýşasyn diýipdir. Näme üçin? Şon hel olaň hemmesi üýşse, mahlugyň kefi bolýar, emma Kuran Halyk bolan Subhany Kuddusyň kelamy diýipdir. Biz-de şejere getireris diýip aýdanlarynda, Pygamberimiz oturanda, Hudaý aýa iberipdir. Aýt olara diýipdir, getirsinler diýipdir. Üýşsün hemmesi. Şu mahala çili getirenlerini eşitdiňizmi? Ondan bärde zol gelip otyr. Älem-jahan dünýe boýunça 1400 ýyl bäri. Getiren adamlaryň özi biabraý bolup yzyna gitmeýärmi? Ýene bir mysaly, ýene bir gün Pygambarymyzyň ýanyna gelipdirler, şol awwalky wagtlarda. An Said ibn Jubeýr gowy gulak asyň. Ennehu kal, Ata rahtum min ýehud ila Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Bir topar ýehudla ulamalarda içinde bar Pygambarymyzyň mübärek huzuryna gelipdirler. O hem aýdypdyrlar, Ýa Muhammed! Hâzallah halakal halka, femen halakallah? Eý, bular nagadar biedep millet! Bular nagadar nejis millet! Bular nagadar bihaýa millet! Eý, Muhammet diýipdirler. Senden sualymyz bar, pygamber bolsaň diýipdirler. Eý, bulaň soraglaryny gözläň. Ne ýüz bilen dagy bir topar adam aýtýar, ýahudilerde Hudaýa imany bar, olara-da musulman diýmeli diýip. Imanlarda şu bolýan bolsa, Näme diýipdirler, Eý, Muhammet! Hop, älem-jahany Hudaý ýaratdy diýip aýdýaň. Hudaýy kim ýaratdy, şony aýt bize diýipdirler. Işte delilim bar, Kurandan delilini okaýjak. Ýa Muhammet, hâzallah halakal halka femen halakallah. Eý Muhammet, Hudaý älemi ýaratdy. Kim Hudaýy ýaratdy diýip sorapdyrlar. Pygamberimiz narahat bolupdyr. Mübärek reňgi üýtgäberipdir. Reňgi öçüberipdir. Turup dopuljak bolupdyr. Jydap bilmändir, götermändir bu kefi. Oňam Jibril perişde gelipdir. Eý Muhammet, aram bol diýipdir. Allah Taala olaň jogabyny iberdi diýipdir. Hudaý Taala olaň jogabyny iberdi diýipdir. Nämäni iberdi? Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad. Allahu akbar. Kul, aýt şu kafyrlara, aýt şu ýehudlara, aýt şu älem-jahana, Huwallahu ahad, Subhany Kuddus bolan Allah Taala tek-u-tenhadyr. Allahu Samad, Hudaý Taala hiç zada mätäç däl we tamam mahlukatlar Hudaýa mätäçdir. Manasy şoň. Allahu Samad, tamam mahlukatly Hudaýa mätäç. Lem ýelid we lem ýulad. Hudaý Taala dogurmady. Öwlady ýok. We lem ýulad. Dogrulmady, ene-atasy ýok. We lem ýekun lehu kufuwan ahad. Hiç zat we hiç kim Hudaý Tagalaň hiç zadynda deň bolmaz. Hudaý Tagalaň adynda, zatynda, sypatynda, gudratynda, azamatynda, haýbatynda, jelalu-jemalynda, ylmynda, rahmatynda, rahmanlygynda we her bir zadynda Hudaý Tagalaň hiç bir zat we hiç kim deň bolmaz diýipdir. Ve lem yekun lehu kufuwen ahad. Hudaý Tagala aýa iberipdir. Bir rowaýata görä, Kul huwallahu ahad şo tada inipdir. Bihaýalyklaryny gözläň. Bulaň maksady pygambarymyza yza bermek, pygambere ezýet berjek bolup, adam ýüregine bahyllyk düşse, adam içine göriplik düşse, tarapyň içini ýakjak bolup, her tislik kefi diline alaýan-ha, eý musulman ders al! Ýahudiliň ulama diýip birenleriniň aýdyp beren kefini gözle. Töwrat okaýas biz diýenleň kefini gözle. Biz Töwrat bilýäs, biz Musa pygambere gelen. Kitap bilýäs diýýän adamlaň biedepçiligini gözle. Adamyň ýüregi harap bolsa, bahylçylyk, hasadat, içigaralyk, göriplik ynsanyň wujudyna siňse, ynsan kafyrlyk kefidi agzyna beýin rahaty alaýan, Hudaý saklasyn her bir musulmany bu günden. Aýat Allah Taalaň kelamy. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Hudaýymyň arkasy bolup, her bir zat soranlarynda Kuran iberip, Hudaý arkasydygy belli bolup, aýady Kul huwallahu ahady olara okyberipdir. Felemma talaha aleýhim kalu Oňam pygambarymyz olara Kul huwallahu ahady okyp bolup, Ine, Hudaýyň beren jogaby şe size diýenlerinde, olar biedepçiligini öňküden beter artdyrypdyrlar. Aýdypdyrlar, Fasif lena ýa Muhammed, keýfe zirauhu, keýfe aduduhu, we keýfe falan, we keýfe falan. Sogap bolýa jogabymyzy aldyk diýipdirler. Onda bize aýt, Hudaýyň bazusy çigni nähilli? Hudaýyň aýagy nähilli? Hudaýyň eli nähilli? Muny aýt bize diýipdirler. Biedepçiligini öňküden beter artdyrypdyrlar. Näme diýip ynsan kiçjikligi bilen, ejizligi bilen, horlugy bilen Bireme özüniň gelşigi artanda, ýa ylmy artanda, ýa owadanlygy artanda, ýa maly artanda, Hudaýyň beraberinde dilini uzatmaly. Näme diýip ynsan beýle özünden daşymaly ahy? Jogabyny alandan soňram bir kef aýdypdyr ýahudylar. Onda Hudaýyň elini aýt, aýagyny aýt nähilli diýip. Resulullah jan öňküden beter narahat bolupdyr. Reňgi üýtgäp ýene ýokaryk galyp doflajak bolupdyr özi. Ýene Jibril perişde gelipdir. Eý Muhammet aram bol Allah Taala jogaplaryny iberdi diýipdir. Hudaý Kurany Kerimden Sure-i Zumardan aýa iberdi. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Wema kaderullaha hakka kadrih Wal ardu jemi'an kabdatuhu ýewmel kyýameti wes semawatu matwiýatun biýeminih Subhanehu we teala amma ýüşrikun. Hudaý Tagala ýahudylaň jogabyny iberipdir. Manysyny görsene, gysgajyk terjimesini aýdaýyn. Wa ma qadarullaha hakka qadrih. Ol kafir ýahudylar Hudaýa goýmaly edebi goýmadylar. Hudaýyň beraberinde goýmaly hormaty goýmadylar. Hudaý Tagalaň azamatynyň beraberinde biedep boldular. Yzy, Wal ardu jemi'an qabzatuhu ýewmel kyýameh wes semawatu matwiýatun biýeminih. Hudaý Taala aýdypdyr, Ýer-u göň, tamam saýýaralar, milliardha ýyldyzly ýedi gat asman, hemmesi meň gudratymyň elinde çykara ýeri bolmaz diýipdir Hudaý Taala. Hemmesi meň gudratymyň elinde, meň fermanymyň elinde, meň buýrugymyň eteginde. Gymyldap bilmez hiç haýsy diýipdir. Subhanehu we Teala amma ýüşrikun. Ol kafyrlar biderek aýtýan zadyndan Hudaý pakdyr diýipdir. Allah Taala aýat iberipdir. Biedep bular diýipdir. Ynha, ýahudylar Resulullah ezýet berjek bahana bilen Resulullah içini sowutjak bolup, öz özlerini rahat etjek bolup, meselen bulaň maksady biz Muhammedi kepletmäni oturtdyk, maksatlary şo-ha. Mundan bir gyn sual soradyk, ahyr maksatlary şymyşdyk, şony kepletmäni oturtjak we begenjeklemişdikler. Wagtyky hafyzy saklaýany, wagtyky ibereni, wagtyky arkasy Beýik Alla bolandan soňram nähili adam jür'et etmeli? Näme diýip ynsany bahylçylyk, hasadet, içigaralyk beýle zelil etmeli ahyr? Beýle ynsany imandan çykarmaly. Bir iküç däne gysgajyk dersle bar, üstünden aýdyp ýene pygambarymyzyň mübärek gürrüňlerini hyzmatyňyza ýetireris. Kaşki ynsan, kaşki şu betbagt ýehud Hudaý Taala barada biedepçilik zat soranyndan. Öňündäki oturan Muhammet Mustafa Habibullah, Allah Tagalaň dosty bolan Muhammet pygambardan, Eý Muhammet, Hudaý nämeden razy bolýar? Hudaý nämäni gowy görýär? Hudaý nämäni kyn görýär, ýokuş görýär? Hudaý Tagala nämeden gahary gelýär? Hudaýyň näjire mähebbetini tapyp bolýar? Allah Tagalaň näjire rezaýatyny tapyp bolýar diýip, ah şony soramaly ahy. Resulullahdan, Habibullahdan, Hudaýyň dostundan özüne gerek zady soramaly. Dünýe ahyr meň gönünmäm ýerde diýmeli. Meň hoşbagtym ýerde diýmeli. Kes nedanet konhe ýek zerre tamam, çend goýy, çend pursi, wessalam. Hazreti Attar aýdýar, Kes nedanet kunhi ýek zerre tamam, Çend guýy, çend porsi, wessalam. Berekallah Hazreti Attar. Hiç bir insan terazi evvel danyşment de bolsa, gowy düşüneliň şu gürrüňe. Hiç bir insan bir zerräni kamyl bilýän däldir diýipdir. Hiç bir ynsan bir zerräni hiç wagt kamyl bilmez. Meselem, sadaja mysaly, bir miwa, pyrtykal, alma her zat bolsun, näçe müň ýyl bäri bar. Ynsan bilýärmi şol fakat bir alma ýa pyrtykal tamam näme zada ýaraýanlygyny? Bilibilenok-da şol häzir-de. Bildik diýýär, ýene bir zatlar çykyp otyr. Bildik diýýä, ýene bir zatlar çykyp otyr. Ýa ynsan şygadyr öwe gelipdir, aýa birje bir mäz ýanjak gözüniň hemme zadyny bilebildimi? Bilebilmedi. Aňyrsy bärsi görnüp duran zat ki, näçe müň ýyl bärde çeşim pezeşik bar. Aýa şu mahal ynsan aýtdymy, biz möhür basýas, göz barada, çeşm barada biziň bilmeýän zadymyz bolmaz diýip aýa hökm edip bilermi? Hiç başarmaz we hiç wagtda-da başarmaz. Bildik indi bilmedik zadymyz ýok diýip durka, ýene bir gudrat zatly gözden çykar. Bilmeýän zadymyz gaty kän diýip aýdýar danyşmentler. Kes nedanet kunhi ýek zerre tamam. Wagtyky ynsan häzir fakat gözüň hemme zadyny bilmänden soňram, häzir fakat gulagyň hemme zadyny bilmänden soňram, häzir fakat diliň näme zatlaryny bilmänden soňram, fakat öýken kebediň hemme zadyny bilmänden soňram, nähili ony ýaradan Halyk Allah Taala barada jür'et edip, jesaret edip, biedepçilik edip kepleýär? Aýa akyl dälmişi? Aýa insaf gürrüň dälmişi? Kes nedanet kun heýek zerre tamam. Häzir insan zerräň hiç zadyny düşünip bilenak. Çäň guýy, çäň pursi, wessalam. Kän öwe-öwe gaşyň gitme, kes gürrüňiňi diýipdir. Ynsan Hudaý barada bi edepçilik edenden Hudaýyň razy boljak zadyny sorasyn. Emmä şu barada Resulullah jan, janymyz, malymyz, mülkümiz, ene-atamyz, ogul-gyzymyz fedasy bolsun bir gudrat kep aýdypdyr. Ýuşiku'n-nase en ýetesâelû beýnehum. Eý, ummatym diýipdir Resulullah jan. Gürrüňden çykamaka gürrüňiň yzy şi. Içdi-çikin adamlaň arasynda gürrüň bolar, tahkykat kän bolar, pejuheşi işle kän bolar, muhakkyk danyşmend adamlar kän çykar. We şonda aralarynda sual ederle, Häzallah halakal halka femen halakallah. Oňam adamlar daşyp, togýan edip, özüne näme boldumyka diýip, özüni ýitirip, Hop, biz Hudaýy-da bir tahkyk edip görjek, Hudaýy kim ýaradypdyr diýip, şi biedepçiligi ederler diýipdir. Şaýat şu mahalda eşidýän bolduňyz bir towar şi gürrüňleri. Pygambarymyzyň aýdan gürrüňi elbetde bolmaly zat. Diýenlerinde siz musulmanlaň ýanyna şol sorag bilen gelsele, Fe-izâ kâlû zâlike fekulû, Her wagt şeýtdiripdi siziň ýanyňyza biri gelse, şolaň jogabyny aýdyň, Kul huwallahu ahad, Allahus-samed, lem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu kufuwen ahad. Şuny okydaň beriň, başga zat diýip ýörmäň diýipdir. Ýahudylar Hudaý barada şu kefi aýdanda, Hudaý Kul huwallahu ahad iberdi, Allah Taala. We soňralarda-da bir wagt Hudaý barada biz görjek diýseler, Kul huwallahu ahady okyň, çep tarapyňyza üç gezek tüf etdäň, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim diýdäň oturyberiň diýipdir. Imanyňyzyň kamyllygynyň alamaty we şeýtseňiz mu'mini kamyllardan bolarsyňyz diýipdir. Kul huwallahu ahady okydaň beriň, manasyny aýdamaly, oňam üç gezek tüýkürde çep tarapyňa tüf etde, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, Hudaýa sygynýan, kowulan şeýtanyň şerinden nede oturyber diýipdir. Eý mu'min musulman doganlar! Eger ynsan özüniň kiçijikdigini, Ynsan ulukan, haçan, Hudaýyň diýenini etmek bilen, ruhuny terbiýet bermek bilen, Allahtagalaň mähebbetine düşmek bilen, Hudaýyň düşmek bilen, bilen, onda ynsan gaty ulukandyr. Emma Hudaýyň mähebbetinden daşa düşse, ejizdir, zelildir, hordur, dünýe we ahyratynda. Ynsan özüni tanymansaň, Hudaýyny-da tanyp bilenok-da. O hem biedepçi kepleri aýdyberýär. Bir sadaja mysalyny aýdaýyn, üstünden geçeýli oň. Eý, sowatly dost! Eý, jowan dost! Nuh pygambar, bu gadym gürrüň, ýok, täze gürrüň bar içinde. Nuh pygambar Kenan diýen ogluna aýdypdyr, Jan ogul diýipdir. Jan ogul, min keştiýe diýipdir. Ogly aýdypdyr, men ýüzüm bilýän diýipdir. Ýüzerin diýipdir, eger suw gelse diýipdir. Nuh pygamber aýdypdyr, jan ogul, ýüzüm bileniň menen keştiýe mineniň näme işgaly bar diýipdir. Bir adam ýüzüm bilse, keştiýe minmeli dälmi? Jan ogul, ýüzüm bilseň bil, min keştiýe diýipdir. Onda Kenan aýdypdyr, Indeme serdö töder guşem neraft. Hasse eknun ke şudem dana we zeft. Hasse eknun ke şudem dana we zeft. Aý däde diýipdir. Bi seň sowuk kefiň meň gulagyma ilmeýär diýipdir. Be hususda indi men oglan näki seň kefiň gulak asar ýaly diýipdir. Hasse eknun ke şudem dana we zeft. Özüm bilýän bu zatlary diýipdir. Hasse eknun ke şudem dana we zeft. Senden öwrenmerin bu zatlary däde diýipdir. Özüm hem ulakan adam boldum, hem özüm bilýän bu zatlary diýipdir. Bilýän diýip dargap gitmedimi? Heläk bolmadymy? Dünýe we ahyreti bibat bolmadymy? Kenana meňzeşdi müňlerçe adam geçmedimi? Her zamanlarda Kenany sefet adamlar geçmeýärmi? Bir adam elmi bolany bilen Kurany Kerim keştisine münmegiň näme aýby bar? Bir adamyň gudraty, jemaly bolany bilen her jire gudraty bolany bilen ýüzüm bilýäňmi min keştiye ol keştiki Resulullah jan mellah bolandan soňram keştiwan bolandan soňram ýabyş arkasyndan gönenmersiňmi? Hakykat gürrüň dälmi şula? Men ýüzüm bilýän diýip-de, özüň äpetiň içine oklamaly. Men özüm bilýän bu zatlar diýip-de, özüň pitnäň içine oklamaly. Özüňi beýik Allah Tagalaň mähebbetinden daşaldyp-da, dünýe ahyr betbagt bolmaly. Eý jawan dost! Eý jawan dost! Kepder, kabuter. Kepder, gögerçin diýýär türkmen. Kepder Bir ýerde däne barmyka diýip gonsa, şo taýda-da duzak bar bolsa, dam bar bolsa, düşýär duzaga, o hem pysyrdap urunýar kepder. A ýagşy kepder pysyrdap urunyp durka, duzaga düşen bolsa, dama düşen bolsa, başga uçup barýan kepderle şol dänäk baryp gonýarmy? Gonmaýa. Näme diýip, görýä başga bir kepder duzaga düşüpdir. Men-de barsam duzaga düşerin diýýä. Kepder şuňa akly çatýan bolsa, biz wagtyky gözümiz bilen görüp durus. Akylly ynsan, basawat ynsan, şuurly ynsan, derkli ynsan. Görýäs ki, Kenan ýaly adamlar heläk bolup, zelil bolup, hor bolup, dünýä ahyrlary bibat bolup, Kuranyň diýenini özüm özüm bilýän, öz sowadym bar, özüm ýokarda bu zatlardan diýip-de, Zelil, har bolup dünýeden geçip gitýärler. Näme diýip şolardan ders almaly däl biz? Şolaň duzaga düşüp, dama düşüp, geriftar bolup duranyny görüp durup-da, ýene-de şolaň agzyna ökünsek, kepderçe bolmadygymyz bolmazmaý? Aý, akyl aýtmaýarmaý şuny? Aý, şu bir zor gürrüňmi? Şu bir zor gürrüňmi? Akyl gürrüň, hakykat gürrüň. Bir kepder kepderiň duzaga düşenini gör, indi barana. Ha, göňden uçup gitýär. Welewinki şo taýda däne kän döküwli bolsa, aç öler, emma şoňa gelmez kepder. Şo tak barsam men tutulýan diýýär. Hany biz aklymyz bar, şuurymyz bar, ylmymyz bar, sowadymyz bar. Başga ynsanlaň şoňa giriftar bolup, dünýe-ahyretleriniň bibat bolşuny görüp-de, ýene-de, Ýo, men-de bilýän diýip şoňa gaşyn ugramaly. La hawle we la kuwwete illa billahil aliyyil azim. Inna lillah we inna ileýhi rajiun. Heýwan ders alyp otyr. Biz ynsanlarda ders alaýlyň. Hudaý Taala barada edebimize gaýym bolaýlyň. Din barada gaýym bolaýlyň. Şu din keştisine münsek, Nuh pygambaryň arkasynda oturan ýaly, belki Resulullah janyň arkasynda oturan ýaly, dünýä ahyratymyz abada bolar. Emma Kenanyň agzyna ökünip, Hasse eknun ki, şo dem dana we zäh, özüm bilýän, oglan nä men bu zatlary senden eşder ýaly diýsek, hor bolarys, dünýä ahyratymyz bibada bolar, Hudaý saklasyn o günden. Emma üçülenji waka, Pygambarymyz mübärek elli dördülenji ýaşynda bolan bir ýagdaý. Ýene ýahudiler bilen Pygambarymyzyň arasynda. Muň içinde-de ulakan dersler bar. Inşallah ony aýdyp tamam ederis inşallah. Gowy gulak asyň. Marida Es'ad ibn Zurara razyýallahu anh maradal mawti. Maradal mawti. Ah! Ol Pygambarymyza owwal alty nefer baryp Medineden baryp musulman bolmadylamy? Pygambarymyzyň eliňizi uzadyň diýende Pygambarymyz eliňizi uzadyň diýende owwalyn elini uzadan sahaba Es'ad diýen sahaba merizläpdir. Ahyrky ýagdaýlaryna düşüpdir. Gulak asyň. Kim merizläpdir? Es'ad diýen sahaba. Haýsy sahaba? Ol äwweliki alty nefer musulman bolanda, Pygambarymyz ony soramana barypdyr. Aýadatyna barypdyr. Görse Es'ad dünýeden geçjek ahyrky ýagdaýlarynda. Pygambarymyz aýdypdyr, Ah, Es'ad dünýeden geçse, Ýahudylar keýp edip gürrüň eder diýipdir. Iki gezek aýdypdyr şony. Ah, Es'ad dünýeden geçse, ýahudylar maňa yza berjek bolup, sahabalama yza berjek bolup gürrüň-ä çykararlar diýipdir. Ýahudylar näme diýerler? Pygambarymyz aýtýar şuny, Seýekulun. Lewla defa'a an sahibihi we la emliku lehu zarran we la nef'a we la etemehhalanna lehu. Es'ad merizläpdir, pygambaryň sahabasy. Pygambarymyz-da aýdypdyr, Eh, Es'ad dünýeden geçse, ýahudylar maňa yza berer. Pygambar bolup eliňden zat gelmedimi diýerler. Sahabalama yza bererler. Pygambar bolup şyfa berip bilmediňmi diýerler. Elimden gelen dowany etjek mundan çürim diýip, Pygamberimiz Es'ediň dowa-dermanynyň ýüzüne düşüpdir. Femate razyýallahu anh, Es'ed-de dünýeden geçipdir. Allaň rahmatyna gaşyn uçupdyr. Jowan sahaba Pygambarymyz aýdypdyr, Ýahudylaryň ezbes yzasy kän, ezbes yzaly kefi kän. Pygambarymyz ýene aýdypdyr, Ýahudylaryň yzaly kepleri turaryn diýipdir. Aýdarlar, Kad däwähu sahibuhu efela nefa'ahu, efela nefa'ahu, efela nefa'ahu. Pygambar bolup dowa etdi, peýda etmedimi pygambarymyzyňky diýip, muna aýdarla diýipdir. Meň elimden näme gelsin, ajaly Hudaý iberse diýipdir Resulullah jan. Lew kana nebiýen lem ýemut sahibuhu. Ýahudylar aýdar, eger Muhammet pygambar bolsa ýoldaşy ölmezdi diýip. Ajal meň elimde däki diýipdir Resulullah jan. Es'ed diýen sahaba-da dünýeden geçipdir. Ýahudylaryň-da yzaly kefi turupdyr dagyn. Dur şuny ders dämi Aýşi? Üç-dört däne ulukan ders bar, şolary aýdyp tamam edeýin inşallah. Owwalkysa biz zeif, ejiz ynsanlaň wezipesi muşkillemizde sebepleň yzyna, daru-dermanyň yzyna düşübermeli hiç işgali ýok. Hudaýdan-da dilemeli, Hudaý Tagala doga etseňiz, ol boljak zat hökmän bolýar. Emma dogaň berekedine ýeňillik bilen gelýär, sekinet bilen gelýär, jaýlylyk bilen gelýär, arameş bilen gelýär. Dogaň berekedi daşyndan aýlanýar oň. Ikilenji ders almaly zat gaty ulukan ders. Bir sorag, Bir adamyň dünýeden geçmegi ajaly pygambarymyzyň elinde däl ki. Ajal Allah Tagalaň elinde. Bir adam aýryldy diýip pygambarymyza yza bermeli. Belli bolýa, adam pahyr yzaly adamyň, awuly dilli adamyň yzasyndan gaçyp bilmeýän. Meselen, nauzubbillah, pygambarymyz bir iştiba iş etse, şonda ezýet berseler nätdirip-bä diýip. Wagtyky pygambarymyz masumy pak, Bir adam aýrylanda muňa ezýet berip otyrlar Resulullah jana sallallahu aleýhi we sellem. Hany pygamber bolsaň ony ajalyň öňüne geçerdiň-dä diýip, hi kepmişi dagy. Hi manasy barmy şu kepiň? Belli bolýa, biz ynsanlarda it üýrer, kerwen geçer diýipdir köne türkmen. Itiň agzyny baglap bolmaz. Ýagşydy zindigiňizde belli agaň. Ynsan ýaşaýşynda namaza dursun, edebi dursun, Kurany Kerime gatnasyn, mesjide gelsin, syrata gelsin, tefsire gelsin, ýa içerde ýa daşarda yzaly adamyň kefinden dynybam bilmez. Ke ýaret bi kunji selamet neşest, Ki pygamber zi hubsi duşmen neräst. Kim salym boljak milletiň yzaly kefinden, Pygambarymyz rahat ýatmady diýipdir. Rehaýy ne ýabet kes ez desti kes, Rehaýy ne ýabet kes ez desti kes, Gereftar ra çare sebr est u bes. Eý doganjygym, eý mu'min musulman aýal we erkek dogan, milletiň, hemsaýaň, içeriň, daşaryň yzaly kes barmy? Çäräň ýok fakat sabr etde Hudaýa sally otur, ondan başga ýol ýokdur. Agyzlaryny baglap bilmersiň diýipdir. Ke ýaret bi kunji selamet neşäst, ki pygamber zi hubsi duşmen neräst, Pygamberimizi rahat oturtmadylar. Yzaly kep bolmaly bolmaly. Ýaňky bir adam aýrylanda dagy pygamberimize näme diýip yza bermeli? Ýaňy eşitdiňiz-dä. Ahyrky dersini aýdaýyn tamam edeýin ony. Hudaý Taala Kurany Kerimde aýdýar: Wallahu ýahkum la muakkibe li hukmih. Hudaý Taala aýdýar, Hudaý höküm eder we hiç bir zat Hudaýyň hökmüni birje dagyga, birje saniýa, birje lähze öňe-de geçirip bilmez, yza-da geçirip bilmez diýýär Hudaý Taala. Wallahu ýahkumu la muakkibe li hukmihi we huwe seri'ul hisab. Men Hudaý hökm etýän diýipdir Hudaý Taala, Meň iberen hökmümi hiç zat we hiç kim gymyldadyp bilmez diýipdir. Ger şewed zerraty alem hili piç, Ba kazaýy aseman hiçän tiç. Herçe aýet ze aseman suýe zemin, Ne mefer daret, ne çare, ne kemin. Eý bärekallah Hezreti Mewlana. Ger şewed zerraty alem hili piç, Ba gazaýy aseman hiçän tiç. Ýeriň ýüzünde, ýeriň ýüzi älem-jahan, Ýyldyzlar, ýer-göňler. Hudaý bir zat hökmedende, şony üýtgedeýin diýip üýşüp çaşsala. Aý, gün, ýyldyzlar, ynsanlar, jynlar, perişdeler hemmesi üýşüp. Ger şewed zerraty alem hile piç. Hemmesi daru-dermanyň ugruna düşsele, Ýok, biz şu mahal şuny dünýeden geçirmeris diýsele, biz şu mahal şuny saklarys diýsele, biz şu mahal saklamarys diýsele, ba kazaýy aseman hiçän tiç. Hudaý hökmedenden soňram tamam edýän barnamalary puç bolup uçup galar diýipdir. Herçe aýat ze aseman suýe zemin, Ne mefer daret, ne çare, ne kemin. Hudaý hökmüni iberenden soňra gaçyp-da bolmaz, bukunyp-da bolmaz, kenarda ondan sypyp-da galyp bolmaz diýipdir. Muny Resulullah jan bize ders edip goýupdyr. Es'ad diýen sahaba dünýeden geçjek bolanda daru-dermanyň ugruna düşüpdir. Onda-da dünýeden geçipdir. Tä ynsanlar Hudaý Tagalaň azamatynyň beraberinde imanlary kamyl bolsun. Ynsan her näme elinden geleni eder, emma Hudaýyň hökmi ýörümelidir, çäresi ýokdugyny ynsan düşüner ýaly. Pygamberimiz ýogsa özi daru-dermanyň ugruna düşjek diýipdir. Emma şol Hudaý Tagala hökm edipdir, şoň dünýeden geçmeli wagty boldy diýip, oň öňüne hiç zat geçip bilmeýär. Bes şo höküm bir gün biziň üstümizden-de düşjekdir. Bir gün tamam ynsanlaryň üstünden-de düşjekdir. Çenança geçip giden ynsanlaryň üstünden düşüp geçişi ýaly, düşüp geçişi ýaly, düşüp geçişi ýaly. Imanymyza gaýym bolaýlyň. Allaň mähebbetine gaýym bolaýlyň. Rasulullah taala, Rasulullah janyň mähebbetine gaýym bolaýlyň. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn inşallah. Indiki heftede Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek syratyndan we almaly dersleri-de hyzmatyňyza ýetirer. Ýurdumyz parahat bolsun. Watanymyz ämniýet, asaýyş, bereketde bolsun. Dinimiz, dünýämiz abatçylykda ýaşaýlyň. Hudaý Taala maryzlarymyza şyfa bersin. Musafyratda, hyzmatda, gurbatda, muşkilli doganda Hudaý Taala hemmeleriňkini asan etsin inşallah. Hudaý Taala Özüniň we dostlarynyň mähebbetinden aýyrmasyn janhyda. Hüjrelerimiz, mesjitlerimiz, medreselerimiz ýörüp dursun janhyda. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sureýi Felak we Nas goşup okaýalyň inşallah ötenleň ruhuna bagş edip il gün watanymyza doga ederis inşallah okyberiň. Alhamdulillah. Said Ahun Magtym Hoja Afçanawyň tahsiliň ogly. Ilahi amin. Bir topar maryzlarymyz bar. Doga etmeli diýipdirler, muşkilli doganlar bar. Içerde daşarda gulak asýar. Hemmelerine doga ediber. Ilahi amin. Ilahi amin. Agzybirlik. Ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde, parahatçylyk, emniýetçilikde ýaşaýyl jan. Ilahi amin. Içerilerde mähebbet bolsun. Ilahi amin. Maryzlarymyza Hudaý Tagala şyfa bersin. Ilahi amin. Gözleýänlere-de Hudaý kuwwat bersin. Ilahi amin. Birahmetike ýa erhamer rahimin. Maşa Allah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaň. Gaýrat ediň. Bärekallah.